Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 10-njy fevraly Azad Türkmen kanalymyň nowatdaky gepleşigi. Ha bilişiňiz ýaly hemem şu arkadaky suratdan görüşiňiz ýaly Türkiýanyň günorta regionuna şepden 1-nji güni 6-njy fevralda ýerden ýüz beren güýçli ýerrenmeden ýary 4 gün geçdi şunyna dördülenji gün. Şu geçen 4 güniň dowamynda da şol ýerrenmede ölenlerin umumy sany şu günkü ha 20 000den geçdi diýilip hasaplanylýar. Bu hem Siriýa territoriýasynda hem Türkiýa territoriýasynda ölenlerin umumy sany şolardan 17 000den gowrak Türkiýa territoriýasynda ölenler 3 000den gowragam Siriýa territoriýasynda ölenler. Ýöne entägem şu halat edişi işlerinin hemem adamları şu gözläp tapmak işlerinin barşynda ölenlerin sanynyň hasam onlarça müň köpeljekdigi garaşylýar. Ýöne gynansak da şu günkü çenli Türkiýanyň resmi häkimiýetleri şol intek tapylmadyk, anyklanmadyk adamlaryň sany barada anyk maglumat beren oklar. Näçe adam şu günkü direktir ýeten hemem olaň diýirde ölüdigi belli däl, hasaplanýar şu barada anyk maglumat ýok. Ýöne şol ýanky şu ýakyn tarihte bir iňmir güýçli ýerrenme diýilip hasaplanylýar. Sebäbi şol ýanky Richter ölçeginde şol häzirki bolan ýerrenmeň güýji 7,8 bal diýip hasaplanýar. Oňam epicentri şo Türkiýanyň günortasyndaky Gaziantep şäherinden bir 30 kilometr aralykda diýilip anyklanyldy. Indi şu aýtdyk ýakyn tarihte umumyň ýüze çykan bir gaty güýçli ýerrenme diýdik-de. Bilşiňiz ýaly Türkiýanyň territoriýasynda mundan odalam ýerrenmeler bolupdy. Indi iň ýakyn tarihdaky nalsak 1999-njy ýylda bilşiňiz ýaly 17 awgustda 99-njy ýylyň Türkiýanyň Demirgazyk gün bataryndaky şäherlerden biri bolan İzmit şäheriniň goloýunda epicentri 7,4 bal güýjünde ýerrenme bolupdy. Ana şonda şo ýerrenmede ölenlerin umumy sany şonda 17 000den sähel gowrak diýilip hasaplanýardy. Indi Inneştaýda da şo sany görkezlen 17 000den sähel gowrak adam ölen 5 000 töwerek adamam öýse döwrasy galy şonda. Ýöne indi häzirki bolan ýerrenmede indi şu 4 güniň içinde ýöne 4 güniň içinde umumy anyklananyň sany 20 000den gowrakda. Indi Türkiýanyň territoriýasynda eýem 17 000 ýetdi. Indi bu gidişine gitse häzir umumyň ölenlerin sany gaty köp bolar. Indi şu günkü günemde Türkiýanyň häkimiýetlerinden şu halat ediş işleriniň alınıp barylşyndan gaty uly näýilik bar. Hususanam esas näýilikler nämeden ibaret? Türkiýanyň adat ýanky adatdan naşar ýagdaýlar baradaky ýürüýçi döwlet gullugy bar. Şunu başaranok, şunu hötdesinden gelip bilenok. Sebäbi bu gerimi gaty uly üstesine de Türkiýanyň hökümeti hem şu çakaçenli bir Türkiýanyň käbir territoriýaly seismologik regiony hasaplanýar. Ýagny şular ýaly tektonik aktivligiň ýüze çykaýmak ähtimalligi gaty ýokary diýilip hasaplanýan regionlar bar. Şoňa da garamazdan Türkiýanyň häkimiýetleri şular ýaly tebii betdagçylyga asla taýýarlyksyz bolup çykdy şu günkü gün. Sebäbi şol Türkiýanyň adatdan naşar ýagdaýlar baradaky döwlet gullugy asla ýetişi bilenok. Üstesine häzir daşa ýurtlardan onlarça ýurtlardan halat ediş toporlarynyň bararlygyna da garamazdan şu günkü gaty uly näýilikler we esas näýilikler nämeden ibaret? Indi şu taýda şu makalada ýanky bir kunlukda İstanbul'da yerleşen Kadir Has Üniversiteti'nin profesörü Solu Özelliyen bir çıkış edip Türkiye hükümetini ayıplayan, näme ayıplayan? Bu diýe şu 1999-njy ýylda bolan, mundan 20 ýyldan gowrak ozal bolan şol ýerrenmeň ýyzyany bilen Türkiýanyň hökümeti şeýle salgyt diýerdipdir. Ýagny ýerrenme salgyty diýip adamlaryň aýlyklaryndan ýörüýte salgyt tutulýan eken. Şol umumyň Türkiýanyň raýatlary salgyt töleýän bolsa şoň düdümine şol salgytyň düdümine girýän belli bir salgytyň görnüşi şol ýerrenmeden goranmak üçin şoňa taýýarlyk görmek üçin salgyt eken. Indi şu arada şu taýda aýdylar, ýanky professor şu meseleni goýdy. Indi şol geçen ýyl soňky 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda gödeňini tutsak diýe näçe milyon adamdan şol salgytlar tutulup gelindi 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna. Diýmek şol puluň meçheri milliardlarça dollar bolmaly. Hani şol pul näme üçin şu günkü günniýe indi bir şu görgüli adat raýatlardan humanitar kömek kan tamam bolşup şolardan
yani kömege garaşylýar. Şolar kömege diýär da raýatlar öz kiselerinden çykartdy. Ýöne näme üçin döwlet tarapyndan şo jemlenen puluň näme üçin netijesi görünenok diýär. Üstesine de şol halat ediş toporlar biz aýtdyk. Adatdan naşar ýagdaý baradaky Türkiýanyň öz döwlet gullugy ýetişenok diýdik. Da sebäbi bu häzirki bolup geçen bu ýerranmaň gerimini gödeňinde tutsa ol ýetişer ýalam der bir kişirek gulluk bolup. Diýmek onno şuňa häzirin harbylar gönükdirläjek ýaly. Na sebäbi şular ýaly tebigi betwaçylyk bolan halatynda döwletiň öz ýörüte şol gulluklary kötte gelmese desine şol işe harbylar hem polisiýa güýçleri mobilizlenýär. Emma şuň gün içinde mine 4 ýylyň geçenligine garamazdan Türkiýe raýatlarynyň ýetasy şikaýet etýän zady hiç ýerde şo halat edici işleri bilen harbylar meşgullanyp, polisiýa da meşgullanyp. Ondan adata raýatlaryň öz eli bilen galdyrmaly. Şu arkadaky surata terediň ha. Weýran bolan şu jaýlaryň aşagyndan şol henidem diýir ýatan adamlar gözläp tapmak işini şu betonlary, şu kerpiçleri, şu dağıtlar, şu pliteleri sen elin bilen galdyryp bolana, buna bir ummasyz giden tehnika gerek. Şo tehnikada harbylarda bar şo tehnika. Ödem näme köp harbylar köp Türkiýanyň territoriýasynda. Näme köp polisiýa güýçleri, işler köp. Şolar şu tak getirip bolýar. Näme üçin eger ýeriň üstü bilen ýa guur ýeriň üstü bilen barp bolmaýan bolsa tebäbi ihtas bakanalary näme? Şo ýykan ýumraçylyklar tebäpli ýa-ni transport ýollarynyň hem uğurlary baglanan näme şoň üçin adatda transport ýollarynyň üstü bilen barp bolanok diýär-de Türkiýanyň hökümet resmiýetleri. Ýöne han şol jemlenen şol ýygnalan milliardlarça dollara näme üçin vertolyotlar satyn alınmandyr, näme üçin hökümetiň hökümetde häzirki bar bolan vertolyotlar ulanynok, näme üçin harby güýçlerde bar bolan vertolyotlar ulanynok. Vertolyot diýilýänler islenik ýere gowany bilýär. Şoňda görýän suratuňyzdaky asfalt ýoluň üstüne gowany bilýär. Şotaýy şolar tehnika dedi getiribilýär, şotaýy halat ediş toporlaryny harbylaram getiribilýärler. Şolaň güýji bilen häzir şotaýda diýir ýatan adamlar häzir desine haýdan ýakyn wagtlaryň içinde gözläp tapyp şolary çykarmasaň şolaň aşagyndan birinjiden awlar aş tuğsuzlukdan ölmekleri mümkin, hatta diýir galanan bolsalar. İkinciden hem şuň günler so Türkiýanyň gün ortasynda adatdan naşary soğuk kowa saklanýar. Henidem gecelerine minus näçe 5-6 gradus çenli ýetýär diýerler-de. O soğugyň içinde ýanky şu taýda ýala diýerde şo betonyň aslynda, soğuk betonyň aslynda galan adamlar, diýer galan adamlar hem doňup ömüljekler. Şoň üçin şolar ýaly kömegi sen halat ediş kömegini gastagly ýagdaýda amal aşyrmasaň, soň giç bolýar. Indi şu edilýän tanqidlere da Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan nähil jogap berýär? Şoň diýýän zadyny dinleň. Bazı haysiyetsiz, açık konuşuyorum, namussuz kişiler kampanya yaparak Hatay'da biz asker göremedik, biz jandarma göremedik, polis göremedik gibi yalan yanlış iftiralar atıyorlar. Bizim askerimiz şereflidir, jandarmamız şereflidir, polisimiz şereflidir ama bu şerefsizlerin ağzına biz onları meze yaptırmayız. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Prezident Erdoğan görüşüňiz ýaly özüni aklaýar, hem özüniň harbylaryny hem polisiýa güýçlerini aklaýar. Men diýär polisiýa güýçler, men diýär harbylam diýär mertebelidirler diýär, olar awraýlydylar, şereflidirler diýär. Da şerefli diýmek bilen olar diýär hormatlylar, awraýlydylar diýär. Emma awraýsyzlar, hormatsyzlar diýär. Bana biziň diýär polisiýa güýçlerimizde, biziň diýär harbylarymyzda dil ýetirýär. Olara biz dil ýetirtmersi ýa-da ýygy bilen şo söz berýärmi? Şol biziň harbylarymyz ine şu taýda we plan ýerde we ýa biziň polisiýa güýçlerimizde iş alyp barýar plan ýerde diýärmi ýa şoňa gönükdiriljek diýärmi? Diýýän näler? Şondan ýaram şu çykyş edilýärinde bir näçe güniň geçenligine garamazdan henide çennem şol harby güýçler henidem şu işe gönükdirilenok. Indi tory gidişik ýa. Näme üçin Recep Tayyip Erdoğan harbylar ulananok? Türkiýanyň umman taryhynda harbylaryň döwlet agdyrylşygyna amal aşyrmak ýaly bir täzelik däl. Şoň üçin hem üstesine de 2016-njy ýylyň tomuzynda Recep Tayyip Erdoğanyň başyna ýetipdiler harbylaryň öýleri. Indi şondan ýaram bunda uly gorku bar. Diýmek şo ýanky ekspertler aýdyşy boýunça näme şoň täbäm näme bilen düşünýärler. Şo taýyk harbylar barsa ilatyň şolar ýaly ejir çeken ýerine näme ilat bilen näme harbylaryň islegleri ýa-ni hökümete bolan gaharga birleşse, bular ulokan güýje gurulmekleri mümkin. Ondan hem ýanky Erdoğanyň alyp barýan siýasatyndan näme
harby komandirler, komandişler bu ýagdaýdan hem öýler üçin peýdalanyp ýigrenji joşup duran adamlary hökümete garşy har bilen gönükdirämekleri mümkin. Şolan bileleşip hökümete garşy çykyş edip häkimet agdarylyşyna amala aşyramaklar mümkin diýen gorky var diýip düşündirýärler Erdoğan'y. Kul aýdylýan pikiriňem aňarsynda bir esas bar ýaly görünýär. Bolmasa başga näme bilen düşündirjek, näme üçin Recep Tayyip Erdoğan şular ýaly özüni häzirki wagt aýdylýan tankytlardan hem bir çykmak üçin şo tankytlaryň astyndan, şo ýazgarmalaryň astyndan çykmak üçin indi bir şol kemçiligini düzedäjek ýaly häzir harbylary şol işe çekäjek ýaly şonu ýedenok. Diýmek onda özüniň ýazgarylmagyna da taýýar, özüniň gargalmagyna da taýýar. O özüniň ýigrenilmegine de taýýar. Ýöne şol harbylary şota gerçekde. Ine bulam häzirki bolup duran maskaraçylyklardan bir görnüşi. O taýda has ýetir çeken ýerler bar, hem gumanitar kömeklen barmaýan ýerleri bar. Neştadi üniversitesi epicentr şo ýanky Gaziantep şäherinden 30 kilometr töwere aralykda boldy diýdik da 7,18 bal. Ýöne inni şok baryan gumanitar kömekler şoň Demirgazyk şäherlerini aralaşýarlar, oşo taýda ertilýärde aňarkylaryny ertilenok diýe. Esasam hem şuň kugun uly ejir çekýän şo gumanitar kömegiň ýetmezçiligi sebäpli hem halat edişli işleriniň bir talabalar ýoly goýulmadyk ýeri regiony hökmünde Hatay provinsiýasy görkezýär. Yani Hatay edil Siriýa bilen aralykda. Siriýa hem Idlib hem Aleppo vilayaty bilen terhetleşýän Türkiýe vilayaty. Bu Hatay regionunyň paýtagty şu Antakya şäheri, şu Antakya'da şuň kugun käbir türkmenler hem Antakya bark gaýdypdyrlar. Men bilen habarlaşyp duran käbirin bir tanışlamamaydy ýa-da şo taýp bark gaýdan kömek etjek bolup baran adamlar diýe öýler çatamany ýyllaryna gaýtdylar diýe. Sebäbi ýymit ýetmezçiligi we o taýp gumanitar kömekler ýetenok. Ýokurdan Istanbuldan, Ankaradan, dürli şäherlerden gumanitar kömekler barýa bolýan. Ýöne olar nirik bar ýa. Olar şol ýanky helakçylygyň bolan ýokarky regionlaryna, ýa-ni Demirgazyk şäherlerine barýar da ondan aňyr geçen oşada da derbi daň edilýär kömekler diýe, paýlanýar. Üstesine de şol ýanky adatda naşar ýagdaý barada döwlet gullugy diýe. Şol ýanky gumanitar ertilýän ilatyň öz güýji bilen ertilýän gumanitar kömekler saklap diýe. Şolar öýleri eýetçilik edip öýleri hamala şolary paýlaýamşynlar. Soňra bolan nirik gönükdirýänem belli däl. Ýöne ýanky Hatay regionuna şo kömekler baranok diýe. Indi göze ona getirginde şu arkadaky surat ýaly ýagdaýda, şular ýaly ýagdaýda adamlaryň iýmiti ýok. Adamlar nirde ýatyp durjaklaryndan bilenoklar. Elektrik ýok, gaz ýok, hiç zat ýok, odun ýok. Indi şo palatalarda şol ýanky bir palatalaram däller, şu ýykylmadyk jaýlaryň aşaklaryny öz janlaryny ritke goýup şo taýlarda ýatyp durup ýa harabalyklaryň içinde ýatyp durup onun üstüne de iýmit ýetmezçiligi sebäpli inden birek ýere talap başlapdyrlar diýe. Adamlaryny birek ýere öldürmek derejesine nädir diýe barp ýetipdirler. Iýmit ýok, iýmit öldürip berler diýe. Ona tapar ýal bir ýerde ýer ýallat dolup talap almaly bolsa alyşyp indi şey diýip başlapdyrlar. So diýende ýene diýe bir näçe günne şu gumanitar kömek barmasa diýe derul kömekler barmasa adamlar birek ýere öldürip başlarlar hatda diýe. Birek ýere ýetiniýme şeni barp ýeterler diýip şon ýaly duygu bilen ýyllara gaýdyp gelen ýanky meýletinçiler bar da şolar gurrun berýär. Ene bulam şo ýanky iň esasy ejecekýän regiondan biri. Şoň üçin men şo bilen watandaşlarymyzdan hem haýyş etjek zadym. Eger kimdir biri şol halat edişi işlerine bir meýletinçi ýokmunda gatnaşak bolsa ýa-da gumanitar kömek uratjak bolsa şonu gödeňine tutun. Ýanky Hatay vilayatyna şuň kugun gaty kritik ýagdaý. Gaty çykgynsa ýagdaý. Şol Hatay regionuna, şo harabalyklaryň aşagyndan şol çykarylan adamlaryň jethetlerine meni şuň kugun nirek ýerleşdirjekdigini bilmeýänliklerine maýdýarlar da adamlar. Şo barada internetde de maglumat bar. Şol Antakya şo şäherinden, şo ýa Hatay regionunyň paýtagtyndan şol edil keselhana ýanyndan bir ýerli raýatyň alan videosunu tamaşa ediň. Şo taýda şo görgül adam näme diýär, keselhanaň ýanyna durýany ýanyna bir giden jethetler ýatyr. Şonu niýe hatda keselhanaň içine de ýerleşdirer ýaly ýer ýok. Bir hatda öllemde meni ýer ýerleşdirip jegimden bilemzok.
jaylama beýle de dursun, jaylama bir mümkinçilik ýok, ýöne yerleşdirer ýaly bir jaýam ýok. Keselhanam hiç ile ýa-ni kybyr territoriýasynda yer ýok diýip, şular ýaly videony internete goýupdyr. Acil çalışır durumda değil. Maalesef cenazeler dışarıda, yağmur altında bu şekilde dizilmiş vaziyette. Bir an önce buralara acil yardım talep edelim. Mümkün mertebe uluslararası tıbbi destek istiyoruz. Tıbbi destek istiyoruz. Hastanemiz çok kötü durumda. Acilimiz çalışmıyor. Şehir hastanesi pert durumda. Şu anda çalışır durumda değil. Öyle gördüm. Belki diğer taraflarda çalışıyorlar ama acil tarafında hiçbir çalışma yok şu an. Cenazelerimiz maalesef yerlerde maalesef. Inni jurnalistler hemem syýynçylar ýene bir belleýänlady. Olam şol gurulan jaýlaň şolar ýaly 7 bağlan tähel gowrak Richter ölçeğindäki güýçli ýerrenmada ağla watynyň ýumurlandygyny aýdýarlar. Dana ştaýda arkadaky surata da seredin. Hatta şol ýykylman galan jaýlaňam eger näçe wagt durjagy belli däl gyşaryp durlar da ağla waty. Emma şol jaýlaň ağla watyny görüşüňiz ýaly weýran bolan. Şuna mine tankid edýän spesialistler we jurnalistler we näme üçin sebäbi seismolog ýagdaý gödeginde tutulup jaý halynmaly. Hatda 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan ýerrenmeden soňam Sovet häkimiýeti ýyllaryna şol Aşgabatyň territoriýasy seismolog region diýilip hasaba alınıp şu jaýlar gurulanny şu geljekde ýüze çykarmagy mümkin ýerrenme jöle gelip biläjek materiallar ulanyp şoňa ýörüte konstruksiýasy işlenip düzülip proýekti şoň ýaly ýörüte jaýlar gurulýardy. Inni garaşsyzlyk ýyllaryny o jaýlaň Türkmenistandaky Aşgabatyň territoriýasyna jaýlaň nähil gurulýany biljek däl ýöne şol Sovet döwründe şol atlar bir jaý edilýärdi şo talaplar. Inni Türkiýeň şu günorta regionlary hem käbir beýleki şäherleri umuman seismolog zonalar diýip hasaplanýar. Ýöne häzirki bolan şu ýykan ýumrançylyklardan biz uğralsak Sotaýda şo düzgünde şo guruluşyk jaý guruluşygynaky bir jaý edilmeli düzgünde ýerine ýetirmendir, bir jaý edilmeýändir. Sebäbi 7 ballan tähel gowrak ýagdaýda eger sen hakykatdan hem şo talaba laýyk guran ýagdaýynda seismolog ýagdaýlary gödeginde tutup olar ýykylmalylar, näme şindirine käbir jaýlar ýykylmanyrlar. Awat duran jaýlar hem görmek bolýar. Ýöne işine girip ýene ýaşa bermeli jaýlar. Emma käbirleri düýünden weýran bolupdyrlar. Diýmek şo jaýlar gurulandan şolar talaba laýyk gurulmanyrlar. Ine şo arada da şo Türkiýeli jurnalistlerden biriniň aýdan pikirini dinleýän şo näme diýär. Buyurunuz işte. Yerle bir olmuş hocam. Yeni bina. Buyurun. Doğru. 1 sene önce yapılmış. Ölümünüzü 2.850.000 liraya satın alabilirsiniz değerli izleyenler. Gayet. Bu ilana göre ne yazık ki bu kadar acı konuşuyor olacağım. 2.850.000 liraya daire satılan bu bina işte ölümünüzün bedeli. Hangi müteahhit yaptıysa, hangi mühendis yaptıysa hepsi ortaya çıkacak. Kim onay verdiyse. Kim onay verdiyse. 1 sene önce yapılmış. Ne yazıyormuş sitede? Ebeveyn banyosu varmış, gömme dolap varmış. Gömme dolap varmış. İnsanları gömdünüz. İnsanları gömdünüz. Görüşüňiz ýaly bir Türkiýeli jurnalist şo jaý guruluşyk meselesinde ünsü çekýär. Adamlar näçe milyonlap lira töläp şo jaýlara alýarlar, eň soňunda da şol jaýlara jaýlaň diýe öz üstlerinden öz guburlaryna, gabarlaryna öwrülmek üçin satyn alan ýaly bolýarlar diýär. Şoňa da elbetde şu taýda aýdylýan kritika tankit ýerlikli tankit. Şo ýan gaýdyşymy diýär, talaba laýyk gurulmandyr şo jaýlar. Hawa. Ondan şular ýalyna şu meseleni tankit edýän başga da jurnalistler hem spesialistler hem kän Türkiýede tanımal radyo jurnalistleriň biri Murat Söner diýilen jurnalistam ýanky pikir dowam etdirip şo jaý guruluşynyň bar bolan korrupsiýa meselesini gowlap ýene şeýle diýär, oňam pikirini dinläp görün. Deprem öldürmez, bina öldürür diyerek yumuşatmaya da gerek yok. O binaları yapan siz öldürdünüz. İnsanlar öldürdü. Sakarya'da, Yalova'da, İzmit'te, Van'da, Erzincan'da, Düzce'de, Elazığ'da olduğu gibi deprem değil, insan öldürdü. Fazla malzeme kullanmamak için kolonları kesen siz bunları görüp de susanlar öldürdü. Ne yapabilirim ki diye sorma.
Yapılacak çok şey. İyi insan olmayı, insana değer vermeyi, empati kurmayı, attığı her adımı vicdanıyla atması gerektiğini öğreterek. Ve işin sorumlularına gelince artık denetlemeye, düzenlemeye, her ne yapacaksanız onlarca can enkaz altında, siz de o vebalin altında kalmadan yapın. Ve bir yandan da tüm bu yaşananların diğer sorumlularını cezasız bırakmayan. Jalan hilinin yaramal gurulyanlygy sebäple mine şular ýaly netijeleň ýüze çykýanyny nigtaýada. Ene şugunky gününe şundan tapagalar ýalda atlar bar. Sebäp Türkmenistan territoriýasynda aýratynam ýan gaýdyşmy ýaly Aşgabatyň territoriýasynda gurulýan jaýlar bilen baglanyşykly şular ýaly korrupsiýa ýokmuka? Şo guruluş materiallaryny, guruluşyň özi ýa-ni amal aşyrylyşyny ýerine ýetirilişini, hiliniň berja edilişini, şular ýaly bürokratiýa, korrupsiýa ýokmuka? Ene şoňam Türkmenistanyň häkimiýetleriniň üstlermeli zatlaryndan biri. Indi Türkmenistanyň häkimiýetleri barada mesele gelemizde şu wakalyň fonunda bir garaşylmadyk. Bizim soňky ýene garaşdyrlyk ýyllaryna bir ömür eşitmedik adamymyz diýilen ýaly bir adam mene bir täzeligem eşitdik. Ahyrdan Türkmenistanyň döwlet liderlerinden Udulan amine şugun kugun näme Serdar Berdimuhammedow prezident hataplansa da hakykatynda iş ýüzünde ýene ýurdu dolandyryp oturan şoň kakasy Gurbanly Berdimuhammedow hataplanylýar. Naşol öňün aýyň 8-ine şu ýerden bilen baglanyşykly ýöňüň gynanjyny bildirmek üçin Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanatyna baryp şo taýda ilçi bilen duguşup şo taýda hem gynanjyny ma'lum etdi, üstesine de bir garaşylmadyk bir biziň bir biz üçin bir geň bir zada ideýada, ýani şu diýe ejir çekenden içinde Türkiýedäki ýerranmada ejir çekenden içinde biziň hem diýe Türkmenistanda raýatlanmadan bar diýe bizim olary diýe gynançyllar ýa-da olagam şo taýda çeken ýetdiler bolan ýetdiler üçin diýe üstesine de eger diýe şo taýda diýe şu ýerranma bilen baglanyşykly biziň raýatlanmadan diýe arasynda diýe kynçylyk çekýänler bar bolsa siz diye arkayın ya bizim diye ilçihanlarımızda, konsolluğumuzda yüz tutup bilersiniz diye, özünüzden bilin diye, sizin her birinizin arkanızda diye, sizin her birinizin arkanızda diye, devlet diye, sizin devletiniz diye, edilliye dağduron yal durondur şonam gözüňizde tutun diýip inha şol Türkiýanyň ilçihanasynda eden çykyşynda şeýle diýdi. Şonam dinläp görüň. Bet basılı duşan arasında duyunacak öfem rayetinde var. Şoň için hiç şeyli alanda etme. Türkmen adı olursa sen her yere arkamı dağıyardı inlettirim. Evet. Durmuş meseleyiz. Ayda. Neyse, Andrei Şeristrov'un o kirlendi. Ankara'da yanında Türkiye'de olursa ilçihanında giyici oyunun doğanından yüz tutup bilirsin. Kimineyme kumu kırık olsa hem mezazı edersin. İyi vatandaş. Emine yakın vakti bir şehit olunur. Bütün geçenler yaşta halk akidesi yadigar toplumuna sadaka verilir. Ine şuňa öden bir adatdan naşar ýagdaý bolmasa hakykatynda bu islenip bir döwletiň lideri öz raýatlarynyň başyna iýnýän şular ýaly tebigi helakçylyk sebäpli özüniň gynanjyny bildirmek bir adaty bolaýmaly zat. Ýöne biz şonu soňky ýyllar görmedik. Ýöne bolýan ekenäne teredip görseňiz. Näme şonu şok gynanjyny bildiren bilen, ýani bizine öz raýatlarymyzyň arkasynda durýanlar, şoň aladat ne diýänler, we biziň ilçihanalaryň bardyr. Şo siziň ýanky ýerleşýän ýurduňyzda şolaňam telefony bardyr, şolara da jaň etmäge hakyňyz bardyr, kömek soramaga da mümkinçiligiňiz bardyr. Biziň borçly diýeni bilen, döwletem borçly öz raýatlarynyň öňünde şu meselede. Diýeni bilen şoň diýäme dili gopdymy, ýa bir ýeri gyşardymy? Ya din arkan özünü yitirdimi? Huşunu yitirdi. Näme boldy? Dip bolýan ekene onda. Ama bundan öňe näme üçin şu çakaçyny şol ýöne koýja da diýen ok döwlet lideri hökmüne diýmän geldi. Özüni ýigrenjä urup. Ine şuňa ödem bir adaty bolaýmaly zat bolýan ýöne
şon dinläbem ýene nähilem bolsa bir duýgulanýan da bolmasa ýöne bir şoň döwlet lideri hökmünde etäýmeli zady. Ýöne Berdimuhammedowyň ýanky gynanç bildiriş çärehine elbetde Berdimuhammedowa mahsus bolan adaty maskarçylygam bolman durmady. O taýda ýany bilen Türkmenistanyň müftüsini ertipdir. Gurbanly Berdimuhammedow da indi şoňa şol ölen ýetenlere diýe aýat okap berdi. Ondan haýyş eden bolýar. Olam o mollada o müftim adyny bilen o müftiň kimdigini o taýda telewizionyada da aýtmadylar bolýan. Olam tükezli banyna tutup doga okaýardy. Şo taýda dile gedip başlanyny şol ýa-ni ölen ýetenleri ýatla esasy orun bermän ölen ýetenlere bagyşlap okulýan ýaly doga bolýan. Ýene de şol Türkmenistanyň diktatorynyň şahsiýetine gönükdirýär, öz dogasynyň dileglerini hem şoň maşgalasyna gönükdirýär. Şo taýda da ýene de bar bir maskaraçylyga ýüz berip otur da. Ýa şoň ýa-ni şo okan dogasyndan bir böleg dinlädiň. Allah'ım göz başına asırlanan kaydan öz başlı Türkmen mahsus milliyet kesorun hem de mukaddes İslam dinimizin yörülen eğer öter veşilim ayet ve dualarını yatar olan ruhlarını saadet eden Karaslı hem baqi bir taraf Türkmenistan devletinin belit mertebeli prezident hormatly arkada gazeterdarymyň hem de milli liderimiz Türkmenistan kahramany hormatly İlyasymyz hormatly haz arkadamyň zanlary sag başlar dep ömürler uzak bolup özüm olar hemişe görünmez eladan beterden howpdan hatardan aman saklap el ýurtdaşlar barançdan bir wajyda eýalan bu okulan ayet dualaryny hatyl bolan saglar başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabı eýilmekde ýordunuz watanymyz üçin şirin zalim bidaden şehitlerdir gerçeklerim älerim pirlerim ulemalarym ähli Muhammed ümmetining her bir Türkmen mukaddes ozanyň umidar bolanlaryň hormatly haç arkadan kowlady eýtiler ýaşlyk Berdimuhammed ogly mälik bol ağamyň Kutursan Türkiýe döwletindäki ýertirmekler pas galýadyda şehit bolan ähli dogalaryň ruhlaryny başladyk oýgulanyň teneleri ýaty zaýlary cennet ruhlary sahip imanlary himra bolsun. Na görüşüňiz ýaly şol Türkmenistanyň müftüsiniň hem şo taýda ölen ýetenlere de bagyşlap doga okanyna ýene de diktatoryň şahsiýetini hökman arasy hokmaly, hökman şonu mahabatlandyrmaly, şonu birinji nowatda goýmaly, o esas orunyna şo bolmaly, ölen ýetenler däl, şoň maşgalaty bolmaly. Şolar ine şey dip ýene de nowatdaky spektaklsyz bolmady. Hökman şol diktator rejime mahsus bolan şoň ýüzüni görkezýän bir oýun oýnamaly. Indi şu taýda men şolaň ýanky watan habarlaryna görkezýän nomerlerini size ýetirjek bolýan. Sebäbi şu barada gepleşikde watan habarlaryna şol ýanky Berdimuhammedowyň eden çykyş bilen baglanşyk gepleşýän dowamyna şolar ýaly biziň Türkiýedäki raýatlarymyz üçin ýörüýte telefon nomerlerini görkezdiler, ýani kömek nomeri. Kömek üçin ýüz tutmak bilen baglanşykly. Ine şu nomer şu taýda şunu belläp alan adamlar Türkiýedäki ýaşaýan raýatlarymyz ýa-da tanyş bilişleri bar bolan raýatlarymyz. Ine şu taýda şu Daşary işler ministrliginiň telefon nomerleri şu ýene Türkmenistanyň. Şu nomeryna plus ýani goşmak 993 12 445 688. Bula bir nomeri. Yine bir nomeri var. Yani goşmak 993 12 445 722. Yine şu iki nomer Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň nomeri, kömek üçin dorap tutma üçin ýörüýte goýulan nomer. Ondan yine de şu watan habarlaryna Türkmenistan'ın Türkiýedäki ilçihanatynyň nomerini berdiler. Şol ýörüýte kömek nomeri. Bulam şu Ankara'daki ilçihanaň nomerleri. Bulam Towton olan Türkiýanyň öz kody 505 131 5685 bula bir nomeri. Ýene bir nomeri ýani goşmak Towton. Ondan 312 441 71 22. Ýöne soňky nomerler şo taýda seredin şu taýda ýene 3 tane nomer bar eken. 71 20 bir nomer, onuň 71 20 bar eken, 71 24 bar eken. Üstüne şu taýda e-mail adreslerim bar, ýani ilçihanaň. TM Ankara, onuň Sabaçka
yahoo.com. Ine bulam şol ilçihanaň nomeri. Inni İstanbul'daki baş konsulluğun nomerleri var. Şu taýda kömek üçin ýututmak maksadylan görkezlen nomer. Olam ýa-ni goşmak 537 520 0935 bilen bir nomeri. Goşmak 212 662 02 21. Ýa-ni elektron poçtalarynyň adresi İstanbul, ondan İngiliz harfle Latin harfı bilen cons tm2 sabaçka gmail.com. Ine şu nomerlara inni jaň edinde näme maksat bilen siz ýutup bilýäňiz. Kimdir birinden habar hatyr bilmeýän bolsaňyz şoň üçin hem kömek ediň diýip. Ine şu şäherde, şu ýerde meňur garyndaşym ýaşaýar, ýa meň tanşym ýaşaýar, şondan habar hatyr ýok. Gaýrat ediňiz şoň adyny belläp alyňda Türkiýeň şol adatdan naşar ýagdaýlar baradaky döwlet gullugynyň üstü bilenmi, halat ediş toporlarynyň üstü bilenmi ýa başga hökümet liniýalarynyň üstü bilen şondan habar hatyr aljak bolsaňyz şoňa haýyş ediň. Üstesine ýa bir ýerde garyndaşyň, dogan garyndaşyň, tanşyňyz aradan çykypdyrmy, şol tapylypdyrmy şoň jetedi. Şoň jetedine eýe bolmak. Şon Türkmenistana uğratmak, özüňiz hem gödeňizde tutun şuny. Türkiýeň içinde jaýal etmek islemeseňiz, garyndaşyňyzmy tanyş bilişiňizmi, şol Türkmenistanyň diplomatik edaralary, konsullugam, ilçihanatam şol adamyň jetedini Türkmenistana alyp gitmäge, şonu gurnamaga borçly, şonam gödeňizde tutun. Şonu gödeňizde tutun, ýalbaryp durmaňda talap ediň. Bu orla garaşyň Türkiýede bir ýerde jaýlar diýse şoňa kaýyl bolmaň. Eger şonu islemeseňiz öýdüňiz. Şoň dogan arnaşlary aňyrda şoň jetediniň uğradylmagyny isleýän bolsa, şonu seniň talap etmäge hakyňyz bar. Ya ýa-ni yaralanyp bir ýerden ýa-ni çykarlan bolsa, halat edilen bolsa, şoňa da eýe çykmak meselesinde eger şolar ýaly raýatlanmadyň ama familiýasyny bilýän bolsaňyz, nirde bolar ýatan bolsa, şonam ýetiriň haýdan haý ilçihanada, konsulluga da şolaram şol adamlara eýe çykmagy, şo yaralananlary keselhana ýerleşdirmäge, şolaň bejerişi üçin alat etmäge borçly. Üstesine humanitar kömekler hem gurnamaga borçly. Umuman şu häzirki tebrik betdaşlyk bilen baglanşyk isledik meseleňiz barada ilçihanada, konsulluga da arkaýyn ýanky nomerler boýunça ýututmaga hakyňyz bar. Adgyrsalar, sizi kim seçecek bolsalar, haýwat atsalar, bize de habar ediň. Ine biziň hem email adresimiz şu video aşağında bardyr. Bir de ýetiriň şolar ýaly faktlary. Biz şu haramzadalar eger şolar ýaly çemeleşdiler size, şu wakalar bilen baglanşykly, biz şolary paş ederiz. Biz şu baradaky maglumaty Türkmenistanyň içine ýetirer. Bizi dinleýänler bar, biz ýetireriz. Şoň üçin şolara temmi berer ýaly etmeli. Öz borçlaryny ýerine ýetirder ýaly etmeli. Inni ýene bir begenlerýän tarapy, indi biziň şu käbir raýatlanmaly, şu wakalara Türkiýeň içinde ýaşap beren raýatlanmadan käbirleri şu wakalara ören işçiň yerli ýerden alada bildirip kömek getirişip şolary ýaly birinciden öýleri beýan ýa-ni reklama ýaýratyp, beýanname edip, ine şu tebrik betdaşlykdan ejir çeken adamlara kimde kim pul berip bilýärmi, ýa bir iýmit getirip bilýärmi, ýa egeneşik getirip bilýärmi, bir şon ýaly bir neme edipdirler, birleşip beripdirler. Bolýan yerli ýerden adamlar üýüşip ana bir giden kömek getirip başlapdyrlar. Ine şolar ýaly kömegi gurnanyň biri şol İstanbul şäherine, ýalňyşmaýan bolsam Aksaray şol raýonyna Akmelek diýip bir dukanyň eýeleri, şondan şoň işgärleri, umman şolaň kömekçileri, şolaň dosýarlary, jogoralary bir giden oglan gyzlar şu zatlar ýola goýupdyrlar. Ben şonu görüp gaçyp begendim özüm, dogry aýtsam. Ha şondanam bir bölek görkedeň şolaram şu öýlerini edýän işleri barada internetde eýem video da goýupdyrlar. Sen şoňa tomoşa ediň, ondan şu barada özümiň bir jemleýiji tödüm laýdar.
Adam. Yardıma kömege zat uğratacak bolsaňyz mehribanlar, bize gıda, iyice konservalar, çoňa meňzeş zatlary uğratmaňyzy haýyş edýär. Şo zatlarymyz eksik şumar. Bugünkü gitjek yardymymyz Gönü Maraşyň bir ilçesine pazar çykdýamnam, şo ilçesine Gönü özüne barýanlar. Kefen tapmadyk, ýok bularyny baran berde. Kefen tapmadyk. Sizden uğratjak yardamlaryňyz pul bolmasyn pul gerek däl. Ýöne zat uğratmaňyzy, iýçik uğratmaňyzy sizden haýyş edýär mehribanlar. Şu videonam adamlara paylaşmaňyzy haýyş edýän. Bugün saat 7-de Aymelek şu magazinimizde maşin çykýar, Gönü Maraşyň özüne gitýänler bugünkü yardamlary. Iýçik getirmeňizi sizden haýyş edýän. Daşyndan beriler $1000 beren adamlar adamy tutma diýip, $500 beren adamlar, $1500 beren adamlar, $25.000 TL beren adamlar, $10.000 beren adamlar var adamyzy tutma diýip, olara düştäýden taňry arkasyna aýdan hemmeňiz zatlaryňyzy alyas arkaýyn bolun. Eger bugün yetişmesegem ertel hiç kimden hiç de kabul edemdik bizde galan pulo. Şu taýda iýçiýän adamlara kişi başı 25 lira dämi? 25 liradan nahar dağıtılacakdır. Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň adyndan onan berden aýdyp geçeýin. Yine aýtjaklardım. Şu dämi? Toplanan yardımlar. Şular dämi? Şular yetişdigimizden pul beren adamlara ýazylan zatlar şular. Eger yetişmäni ken o zada gidenmek üçin yetişilmän şuň içinde adyňyz ýok bolsa bu diýmän ki bizim pulumuz berilmändirmi ýazylmandyrymy olar ýalaklar ýok yetişmänligimiz üçin ýazanlar. Bulan hemmesini storsymda hem beren adamlary paýlaşyk. Häzir adamlarym grupny pul beren adamlar ýaşyllama sağolsalar bizim adymyzy aýtmaň. Hökmanlar listede görünmesin, hiç ýerde de görünmesin diýen üçin ýazylan däldir. Sizin hata edýäningizden gaty kän pulu işte onam size aýdaýyn. Edil şumat elimizde 90 ming lira var. Edil şumat elimizde da alınan datlardan daşary. Ýene aýtjak zatlam näme? Şu videony gaýrat edip paýlaşmaňyzy haýyş edýän ýene bir Bizim şu İstanbul'daki şu oğlan videolarımda görüp şulan şu gurnap ýeren şu çärelerini görüp ödme dogry maýdan başym göwe ýetdi da bolmasa şular ýaly atlary beýle kalklanan wekilleri elbetde gurnap ýerenler gurnaýarlar. Ýöne türkmeniň içinde gynansak da bir şular ýaly guramaçylykly çäreler bir intan perwerlikli zatlar bir kän göze iýlen okda. Şoňa da gynansak da bizim illeşlenmede şu ýokurdan bir hökümetden görkezme bir gelmeliğine ýaly düşünýärlermi näme üçin hökmalyny şular ýaly bir adatdan naşary tebigi betwagçylykda şu zatlar gurnamaly näme üçin adaty durmuşda bizim raýatlarymyz gyzyklanan oklary tögereklerinden bizim raýatlarymyzyň içinde illeşlenmediň içinde kynçylyk çekip ýörenler bar. Şugun kugun eklenmesi kyn adamlar bar. Türkiýanyň içinde aýratynam köp. Dokumentsiz iş tapman ýören kötenip ýörenler bar. Nirde ýatşagyny bilmän köpürleň aşagyna palatalyň ýa palat orna şoň içinde musurlaryň içinde ýatyp durup ýörenler bar. Näme üçin şu barada gyzyklanyp bildiriş vermeli. Şu wagtga ýaly bolýan eken, gurnap bolýan eken, bildiriş beripsiňiz. Bir gidenine insan perwer adamlar tapylypdyr. O tüýs ýüreklerden çykaryp pul beripdirler. Ana bir giden adam getirip egneşigem getiripdirler. Başga da bir iýmitem getiripdirler da. Ana gurnap bolýan eken. Ya şu zatlarda da hökman hani şu prezident näme diýýär, ya arkadaşymyz näme diýýär diýip şoňa seredip oturup ondan başlaýaňyzmy? Awo. Elbette bir gowy iş edipsiňiz. Başymyz göwe etdi ýan kaýdyşymyz ýaly. Şoň üçin ýanky şol dukanyň eýelerine de, şolaň ýanyna kömekçilerine de, şol aýmelek diýilýän dukanyň eýelerine hem kömekçilerine de men gatyly sag bolsun aýdasym gelýär ýöne çyn ýürek bilen şolar ýaly işi gurnanlyklaryny üçin ýöne geljekde de şolar ýaly insan perwerlikli, adam kälçilikli işini dowam etdirip beriň. Guramaçylyk meselesini näsediň ana başarýan zadyňyz bar eken, eliňizden gelýän eken. Şonu gaýrat ediňde şu işi diňe şu şeýlekçilikdäki zatlary gurnamak bilen şäklenmäňde adaty durmuşda da dowam etdiriň diýjek bolýan. Gaýrat ediňde.
Umuman adamlar meňa şu gedekki gepleşikde esasy ünsüz çekjek bolan zatda men şolardan ibaret. Gepleşigiň ahyryna ýene bir gedek ýatlatjak bolýan şu ýanky şu gepleşigiň dowamynda görkezlen telefon nomerlary bar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň telefon nomerlary, Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň nomerlary, hem Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugynyň nomerlerini alyň-da paýlaşyň. Şo nomerlary da jaň ediň. Hem öz ýanky zerurluklarynızı ýetiriň. O nomerlary da näme üçin jaň edilýär? Ýanky ozaran belläp geçişimiz ýaly şu helakçylyk bilen baglanyşyk nähil kynçylygyňyz bar bolsa, özüňiz hem talap ediň. Öňü bilen haýyş ediň, eger siziň ýüzüňiz alýan bolsa, sizde haýwat atýan bolsa da bir de ýetiriň. Bizim hem elektron adresimiz şu e-mail ýanky video aşagynda ýerleşdirilendir. Şoňa ýazyň, biz hem ýetirmeleri ýetiräs, biz hem hökümete de ýetiräs. Şolaň edenetlikleri barada da aýdyp durýar. Awo islenlikler adyňyz barada size humanitar kömek gerekmi bir ýere? Kimdir bir bilen habarlaşyp bilen dokmy? Derek dokmy? Dereksiz ýitdimi? Habar ýokmy? Belli bir ýerdäki siziň tanyş bilişiňizden ýa garyndaşyňyzdan. Şondan habar bilmek baradaky işem, şo çäranem konsulluk bilen ilçihanaň işgärleri ýerine ýetirmeli. Şoňa da kömek etmeli size şol adamlar. Şoň üçin paýlaşyň ýanky nomerlary, çekinip durmaň. Ýüzüm alaýmasyn, ýa bir zat diýämesin adam belläp alyp soňra maňa ýan ýetirämesin diýip gorkup durmaň. Sizinni ýakasyndan tutmaly. Enha arkada diýip, ana arkadaň görkezmesi bar. Şo arkadaň näme üçin siz görkezmesini ýerine ýetirmejek bolýarmy diýip tutuň ýakasyndan. Etmeselerem bize ýetirin ýan gaýjymy diýär. Şu gepleşigem ö tanyş bilişlerini bilen paýlaşyň. Gepleşigimizi gollaýan bolsaňyz like basyň. Öz pikiriňizi kommentariýa bölüminde adam kärçiligiňizi ýitirmeýän, adamlaň mertebesine degmeýän, şahsiýetine ýetmeýän, akylly başly kommentariýaňyzdan, tankydyňyzdan, belligini, tekliğimiňizden ýazyp bilersiňiz. Şu günlükçide üns berip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak uğrundaky işe sizem ýardam edin.